Türkmenistanda ýananlaryň sürüjülük şahatnamasyny edilmegi ýene-de kynlaşdy. Häzir awtolog sürme üçin dokument ýaşy 40-a ýetmedik ýananlara berilmeýär. Käbir ýerlerde ýananlardan nikah haty hem talap edilýär. Şu gede kim dilden edilen bu gadagançylyk köpçüligi üçin duýdansyzlyk boldy. Ýaş ýananlara sürüjülük şahatnamasynyň berilmeýänligini Azatlyk radiosynyň Liwap vilayetindäki habarçysy 10 ýanwarda habar berdi. Bu gadagançylyk odallar bolşýaly köpçüligi üçin ýene-de duýdansyzlyk boldy. Ýananlar muny ulag sürme üçin dokument aljak bolup ýüz tutanlarynda bilip galdylar. Aýal gyýlary sürüjülük şahadatnamasyny bermekde 40-dan ýaş bolsa gadagan niýler. Muňa dilden görkezme bar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Şeýle-de çeşmeler käbir ýerlerde sürüjülük dokument aljak bolýan ýananlardan durmuşy çykanlygyny tasdiklaýan dokumentin talap edilýänligini habar berdiler. Ýa-ni ýakynda garaşsyz Türkmen News neşri Türkmenistanda sürüjülük şahadatnamasyny almak isleýän aýal gyýlardan nikah şahadatnamasynyň we iş ýerinden häsiýetnamanyň talap edilýänligini habar berdi. Neşriň maglumatynda hem ýurtda diňe ýaşy 40-dan ýokary bolan ýananlara sürüjülük şahadatnamasynyň berilýänligi bellendi. Bu çäklendirmelerden aýlanyp geçmek we zerur dokumenti alma üçin ýol hökmünde ýananlar para bil baglamaly bolýarlar. 40 ýaşdan uly durmuşa çykmadyk tanşym bar. Ol nikah hakyna şahadatnamasyz sürüjülük resmi namasyny alyp bildi. Emma ol uly mukdarda para berenligini aýtdy. Dip habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanyň dürli kunjaklarynda köçelerde awtolog sürüp barýan ýaş ýanandary görüp bolýar, emma habarçylarymyz munyň ýanandara köplenç goşmaça çykdaja durýanlygyny, olaryň polisiýa ýygyderli para bermäge mejbur bolýanlygyny belliýärler. Polisiýa gullugy öňünden bilýär, awtology ýaş ýanan sürüp barýan bolsa hökman ony saklaýar. Indi ýanandara sürüjülük şahadatnama berilmeýärkä, polisiýa hasam köp gazanç etjegini bilýär diýip habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä paranyň muktary 50 we 100 manat aralygynda. Ýaş ýanandary sürüjülük şahadatnamasyny almagyň gadagan edilmegi ýene-de dilden ýöredilýär. Polisiýa wekilleri hiç ýyly ýazmaça dokument görkezmeýär. Bu ýagdaý ýanandary diň hukuklylygy kepil geçen kanunlar ýetadynda öz haklaryny talap etmek mümkinçiliginden mahrum edýär. Türkmenistanda ýananlaryň awtolog sürmek hukuky 2018-nji ýylyň başynda çäklendirilip başlandy. Şondan bäri ýananlar awtolog sürüp barýarka köçelerde saklanmagy jerimesi bar bolmagy, sürüjülük şahadatnamasynyň elinden alınmagy, täze şahadatnama berilmezligi ýaly ýagdaýlara ýygyderli häsiýetde duçar bolýarlar.